Sonra Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornatary, Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky idarasynyň baş direktory Valavaya söz berdi. Ol Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň halkary derejesinde ikrar edilmeginiň 30 ýylyna başlanan monumentin açylış dawratyna gatnaşmagynyň özü üçin uly hormatdygyny bellädi. Belenilşi ýaly garaşsyzlyk güni bilen bir hatarda 10-njy dekabr senesi Türkmenistanyň taryhyny aýratyn orna eýleýär. We hut şol gün 30 ýyl odal Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesini ikrar etmek barada kararnama kabul edildi. Men pursatdan peýdalanyp bu waka bilen Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň çuňur hormatlanylýan prezidentini tüýs ýüregimden gutlaýan. Nagtalşy ýaly şol geçen döwrüň dowamyna Türkmenistan döwlet guruluşynyň berk binýadyny goýdy. Ýurtda syýasy durnuklugy üpçün etdi. Ykdysady we durmuş ulgamlaryny uly üstünlikleri gazandy. Bu ýetilen sepkitler ýurduň geljekki ösüşiniň kepili bolup durýar. Sewitde parahatçylygy üpçün etmek boýunça 30 ýylyň dowamyna durmuşa geçirilen hoşniýetli goňşçylyk syýasaty öz netijelerini berdi. Bugun Türkmenistan Sewit gün tertibiniň möhüm wezipelerini çözmekde ygtybarly we awraýly hyzmatda şokmine çykyş edýär. Hemde diňe bar Merkezi Aziýada däl, eýtem tutuş dünýäde halkary hyzmatdaşlygyny puhtalanýar. Türkmenistanyň ekologiýa we howanyň üýtgenmegi ulgamlaryna şol sany aral meselesini çözmek boýunça Sewit hyzmatdaşlygyny puhtalandyrmagy goşunt goşýar. Belenilşi ýaly mundan başga da Türkmenistan öňüne alyş diplomatiýasy ulgamyna baý tejribe toplady. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi eýýäm 18 ýyl bäri Aşgabatda üstünlikli hereket edip gelýär. Öňüne alyş diplomatiýasy parahatçylygy we durnuklugy puhtalandyrmak, gapma garşylyklaryň öňüne almagy işini netijeli gurallaryň biri bolup çykyş edýär. Türkmenistanyň geografik taýdan strategik ýerleşmeginiň şeýle hem beýtaraplyga esaslanýan daşary syýasatynyň parahatçylygyň behwidine ýurtlary we halklary birleşdirip, günnogoryň hemde günwataryň arasyna öz bolşly köprü bolmagy mümkinçilik berýändigini aýratyn belläsim gelýär. Hemde Türkmenistanyň halkyny bu şanly ýubiley bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Sag bolun.